What's up, all what it do? Fusion ma, nam dash doom. Demon ruggen net Malibu. Tant dem bol qara thu. Ho ya yoqdi aqlım. Seni earth boy'num ma bum daqnım. Sıptırım ma zadım aqımın. So ya bum puluni qaqımın. Okay, ayakta luxury. Görýän men bugün diňe ýaşyly. O ýaşda duranam ýaşymy, ýaşym, näli ýaşymy. Ýolda ine baladu, menem özüň bilen gata balamu. Gapçygymyň ýagdaý edil tut, aýdy säniň saňa barmy? Keyfimiz dinleren o, ben tägem dinleşen o. Oh ya yokdy. Sen sen hemdeli yok, gece varsam bana. Oh ya yokdy. Batyam, men vur diş qısyam. Hype gerek mi aydan minnekan. Beat batyam, men vur diş qısyam. Hype gerek mi aydan minnekan. Şun men tölecek, baralcan menden berecek. Qalağım könecek, bolsa da egleşigim täzecek. Göze düşen ok iPhone, elle otur Dayton. Meni yok işim tuton, men edil Pokemon. Yeah, di många hip-hop, ja da hitmaker. Sen bolsa ship-hop, ja da shipmaker. First payer, song payda. Merger, kette everyday. No bills running out to barik uza die. Lålen går jag dinga dollar sign. Özgür jag sitter Dubai. Düşünmesen sarday. Keyfimiz dinleren o, ben tägem dinleşen o. Oh ya yokdy. Sen hemdeli yok, gece varsam bana. Oh ya yokdy. Beat batyam, men vur diş qısyam. Hype gerek mi aydan minnekan. Beat batyam, men vur diş qısyam. Hype gerek mi aydan minnekan. Rapledil sen için ulu davara. Nädip duymajak bu owazy sebäbi bu köni mektep bu rapledil mehriban tomaşaçylar, mehriban dostlar bede tomaşa diýär mozoň diýmekdir. Rapledil bähleşimeden ikinci tapqaryň üçüncü tanana tomaşa diýär. Gepleşimeden başynda şorýaly döwrewap gepleşikleri taýinlap mehriban tomaşaçylarymyza ýetirmekle giň şert mümkinçiligi dördüp berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çäktir sawurtymyza aýdýar. Janlar sag, bilint başlar aman alyp barýan tutumly işlerine diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Ana bu arzular bilenem göni wagt ellengidirmäjek dawramyzyň elbetde soňky ikinji tapqarymyzyň 3-nji bölümi diýmek salamdan sananja galan bäsleşmek özara bäsleşerler we iň esasy biziň onamyzy ödäp ýagny gowtalyk gelip şonky gepleşmeden bu sany öňkülerden hem has tapawut edip çykşydylar diýip umyt edýär. Ana şu umytda oturanym köni mektebiň agzalary ýagny biziň hormat eminlemez sizin bilen tanıştırıp, olary tanıştırmagam gerek däl, ýöne hökman agdamadak bolmat we olaryň awraýlary olary öňürteleýär. Onda näme? Bir başdan başlaýas. Vagrant bugün bizden mehmançylykda elbetde Bayramjan hoş gördük. Filina mahirede otursaňyz, änekliler sastaw diýsegem boljak. Soňa ýadyr geçeliň başyn başlanam elbetde S-Beater, oň üçin emel çarpýar. Kaptana da elbetde yine bir dostumuz o da tapawutlanýa, ýa-ni tapawutlanmaýan eken. Sopranoman bugün biz bilen Naçili kaksygda. Äýne ba ýöne şonu da geýjek däl dizadan bugün bilbilelikde. Tuwalama ýatawatyr. Yine var meşhur ýyldızlarymyzdan biri Mat Nazarov, olarym tanaýar elbetde. Näme şu änek gepdi atly çykar diýär söýün ýok. Men bilen näme işiňiz bar? O,
inni komandasyna meňdäp başlady we şu ähli görýän zatlaryny ot ido gurnayan we esasan iň kyn mesele şu ýyldylary şu işeňir işi bar oglanlary bir wagta elete sarlayan iski muslim oňa da el şartmasak bolmaz. Şol sany repdil bäseşimizin ot ido atmosferany odan mukamlar sağları bilen elette bedeyen öz işinin ustady top DJ Şaman elette bugün biziler birlikte öden üt goşuk tanıştırdı görýärmi çıkı edip adatda bolşýaly her gepleşmeden her hanana bir hormatly mihmanymyz şagyryýar o da hormatly mihmanymyz hormat edip çaqlymyzy kabul edip bugün elette öz pikirlerini bilen bilen paýlaşar. Türkmen estradamyzyň meşhur ýyllardan biri Celil Nurverdiýew bugün bizde elete mihmançylykda. Elete gepleşmeden başynda da täze aýdym täze duet bilen badarlyk Mät bilen Celil'i gutlaýas. Howru köp bolsa uje näçinji Celil mümkin mikrofon alsaň 4-nji mi 3-nji duetimizmi Mät bilen 4-nji. 4-nji sanasyň sowa. Bu ýetlek başlangaja ýentek ýene baý gerek. Nesip bolsak mı? Nesip bolsa dowam ba. Onu mihman höküminde öňkü gepleşikleri gördüňmi? Aza kana tanışmy? Nire gelelim bilýärmi? Dogry aýtmalmy? Dogry aýtmal başardyň. Ay, gördüm çalaja gördüm. TikTok'dan çykýa, o. Näme de bolsa tanış. Umuman näme hakda, nirde toraň bilýän. Ilki bilen gelen üçin köp sag, näme garaşýan, näme ardy geçjek, häzir çykjak bäsleşlere. Ay çykyş etjek oglanlara üstünlük. O gyzarym mada orada. Bugün gyýdy bolmalylar. Bugün diň oglanlar, diň öýdümet ýigitler bolup bäsleşýär. Oglanlara o emmesine üstünlük ardy edýän. Köp sag. Onda näme? Şo ardylar bilen, bat bilen gelen ikinci tapqarmanyň 3-nji sanyna birinji bolup çykyş etjek bäsleşmedi çagralyň ol bolsa Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy şäherinden Murat Nuriyew garşlaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bäsleşigimiziň ilkinji gatnaşjysy kapitani mekolya dämi? Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Allah razı olsun. Bäsleşlen inni öňküden güýçlenýän habaryňamy? Bilýän. Soňçy gowp taýlanıp geldiň dämi? Soňa bara. Näme arada aýtyp berem? Old school'a yakın hip hop. Old school'a ýakyn Hip hop. Kaça? Koçu arada aýdýarmy? No, ba şäherim ma Krasnoz. Mir koçu. Yok, Krasnoz. Türkmenmaşy. Berekella. Onda üstünlüğü vardı edýän sahnamyz sana Sağ olun. garaşýar. Yey Kapitan Krasnovodskiy Krasnovodskiy na связи, özüň bilesin. Ey Krasnovodskiy diýdim arka başdan, serejeler daşdan, gyzykly del käşlen niga. Täze diýdim ýetmek üçin haşlan, başarmasaň taşlan, ýene kimma ýaşan niga. Geldim garadan, ukym garadan ya, ýa saradan, ýürek ýarada ya. Ýene motiverdi Artur, geçmeli ýol işe garagum. Flow'umdu tütäp, garnym aç bitim gutap, adym mellecek şu ta hip hop'da diýdim taki yey. Rapli dilim gelli özgezegim aýtmalym men sözgezegim dözgelerim setirleme. Binci alıp del bu kärden başlamadım tötänden ýaşym ente köpüm del dilim uzun ýitem del. Divarlarda ýazlaradym sen köçäňde. Gyzyl garadok gije ýeten okey, gündüz garnym dok ýagdaýym okey. Fitim paýlamos ýanem köp ey, bilmeýärler bildi geçirdiler şok ey. Gyzyl garadok gije ýeten okey, gündüz garnym dok ýagdaýym okey. Fitim paýlamos ýanem köp ey, bilmeýärler bildi geçirdiler şok ey. Düşünmeýän düşünjek bolup ular, birden diýsede ýüregimi bular. Tipa rap realy, feredi pula, hormatum ulu ula, hemde rap skula. Kerekedi dowam umiter sowan keledi duman halymam yaman bursalam yamalan yey. Diregim ýakylam çykan o hakyndan adamym başyndan kapitan daklan belli dämi yey. Göre
geldim yıkıldım yine de kaldım seret töre geldim vagranda pıdımı like'ım alım dile gelen setir bilen çırşa bilim dolaysam yetmedimim iz kalır kırık kengim baybo kille çay kıt ya bito hito didirt ya küçük kito yakilama salam olsun kap krasnovosk'tan tane parto Karadok gece yatano Gündüz karnındok yağdayım amo Hitim paylamo isteyenim köp Bilmeyenler bildi geçirdiler show Kızıl karadok gece yatano Gündüz karnındok yağdayım amo Hitim paylamo isteyenim köp Bilmeyenler bildi geçirdiler show Kapi top Sağ olun. Berekellah. Kapitan tuğlemi yürütü bäsleşimizin şerti boyunça bizim emin alarlamada belli bir tane beat berýärler. Şo beatlerin içine de elbette bäsleşer özleriniň halan gowny yaran beatlerini saylap şoňa da elbette rap düzük getirýärler. Onda näme bizim beatimizden Krasna Vegas Music saylapdyr. Onda näme Krasna Vegas'tan başlaýlymy? Bayramjan başla. Assalamu alaykum emäňize. Kapitan Murat. Geçen edem çıkış edende pahoda edilişler ýaxşylda çıkış etdiň öýdän ha? Hap. Flow'un gowken arasında akışı var, gow akışı var. Ýöne käwagt gözüň beter aşak gitýän gözüň bir dinleýijiler bilen connect etmeli. Düşündiň, diňe sesiň bilen däle, gözüň bilen, hereketiň bilen awran almaly, sen hemmesini özüňe çekmeli. Atak w общем sredninden ýokarrak. Gowy, malades. Mesaj. Devam edýäs. Aha. Süleyman. Yok, gowy. Ikinji tapgyr üçin ortaça entaklik çaýdyr innikilerim diňläli. Edil bir kemçilige göremek, görünüp duran kemçilik ýok. Gowy. Sağ olun. Toha kemçilik ýok meçili. Sen ne de? Мне понравилось. Ha. Да, необычно. Ну, не необычно, самобытно, да, по приколу. Ben 7 bal koydum. Ha. Sen neçe koydun? Ya bu iş ne bolany ýedi goýan. Men bal goýanım. Iz disti kowu da 7. Men bal goýanım bilen ma peýdasy ýok ama goýamak şoň üçin bal. Koyma onu. Anna bolly. Dizet artan dowam edýäsem. Siz näme? O meňe bir artykmaz goşjak zadym ýok. Şu Vagrandyň aýdýan sözlerine men goşulýan hakykatdan diňe şol ýerine ýetiriş barada da aýdyljak zadym ýok. Men emem deň goýup dur söýlen ondan 7 goýdum menem. Üstüne gardy ödenli. Sağ olun. Mat. Murat menem şoňa alyp birazajyk göni artyk maçrat wagt yetmedi. Çüçüç haçyňyz bilýärmi? Menem 7 goýdum etekak. Näme 5den 4 goýan ýalyk diýseňem boljak bir challenge bir vision kanatorsy yetmedi kel. Söz stabilne hip hopun gowy mesele ýok. Ýöne ýene artyk maçrat wagt gerekdir. Bir wow effekt gerek bar. Uje şonu bermelisin. Geçen gedämem ýaman rovno çykyş etdim. Yani birinci geçenden bir oldun ya. Men sayladım öýden senin şeyleri. Yani uje nada biraz arttırmalı. Bilemek näme de flow da mi söz da mi mani da mi. Qara şoň arak atak sıramna gowy. Köp sağ ol Merdan. Iska taňa näme ýetdi, ýetmedi. Geçenki çıkışımından kovdu. Geçenki çıkışı yadıma düşemez. Dum kahvaltı oturdum ha. Näme urulacağım bilmem. Men kimedir şolon kıyalık. Ondan 7. Mesela arzu edýän. Oğlum. Başlan safran sen başlapsyň dara 7 goýup ha. Köp sağ ol. Onda näme kapitana sağ olsun aýdýas. Biz bolsa dowam edýäs. Sen için ulu davara Kapitan näme ol aljaradyňmy, tolgundyňmy? Ay bilemek doğruyum. Aydın edil emillerini bir zat yetmedi diyara. Anlayat nazarda edil hakikatdan hem şulat özümün bilip tüm bir zat yetmedi. Maňa da bir zat yetmedik ýalyp da düşünelim. Yetmeýän zat u holup bilermi? Ay o. Sen şu adam hayal gurulap oturýarsyň da dogum ýok. Bilemek ya ýene şeýle çykanda ondan öňçe gaýtalapdym da aýtdym gül ýalçyk bilen ýene şeýle çykdy. Egerde şu rapli dil bäsleşiginden galsaňam raýagyny taşlamarsyň. Yo. Önemli kandır. Üstünlük ýagdaýda üstünlüklen hemra bolmagy arzu edýän. Bäsleşimiz badal başlaýa diýmek ikinji bäsleşimizden sahnamyza çağırýas. Ol bolsa Mar welaýatynyň Mar şäherinden Saylan biti Karvillanky Murat Oradberdiýew. Lakamam Miguel. Garşlalyň. Rapli dil sen için ulu davara
Bugünkü gatnaşçymyz Miguel Urazberdiev Murat. Hoş gördük. Sağ ol. Howmy ýagdaýlaň? Hudaý şükür. Näme barada aýdyp berjek? Söýü var. Söýü barda, söýmekmi, ýanmakmy? Söýmek. Berekella. Onu üstünlük hemra bolmagyny arzu edýän, iyi sahnamdan saňa garaşýar. Sağ ol. Senin gözlerin şöyle ovadan Seyredimde gahırım soğudar Söyüp bolyanıken görmenim Sana bolan söyüm körümelim Ayrıp bilmez bizi bütün alem Senin galanın bana yalan Yüreğime gelsin yüreğime sara Yetmez sığım tarifime Yaz beni gelsin tarihime Sen yeki özüngde ýan milyonlara Maňa gerekden milyonlara Sen güzel, sen şöyle ovadan Sana bolan söýüm bütün dünya jaradan 7-24 içiňe syljaň eday günüň Ün serme bulara Kellesine keyp bilen Durşy bilen gep gyýar sözü heyt bilen Sen güzel, sen şöyle ovadan Sana bolan söýüm bütün dünya jaradan Söyüp bolyanıken görmenim Sana bolan söyüm körümelim Ayrıp bilmez bizi bütün alem Senden galanım maňa yalan Yüreğime gir menin yüreğime sara Yetmez sığım tarifime Yaz meni gelsen tarihine Milyonun içinden sayladım Milyonun içinden sayladım söydüm seni Dün söyleyeyim bu neye maşgalam Baka maşgalam gerek değil bana başka zat Daim sen sevmek düğünün men çüğün başka zat Göni Merdan joşýady şu wada. O zat yaman wara ispanýan ýaňa seretmeli. Ýöne şu geçen gedämem gaty gowy aýdym düzüp geldi. Şu gedämem görnüp dur proýekt prosto yaman bir 10-dan 10 proýekt. Studiýa girse da pusum şol şeýle bir gowaýdym boljak da hengleri, zatlary ýöne ýere ýetirilşi özüň bilýän, görýän Öýde aýtýan bärkilen başga zat bolup durýan. Öwrenşip bilem o sahna bilem. Onda da biz günahkar. Opravdanya derler ýöne. Ýöne şu proýekta inni şoňa nädip baha bermeli wara. Realny geçen gedämem genial aydın bilen geldi. Şu gedämem genial aydın. И выступление да. Bäse şykda duýuşuňa ora baha bermeli bolýar. Ben şoňa как получается näme proýekt düzýän ay adam hökmünde yaman oda atgo ýerine ýetirmem biler studiýada gowaýdym çykjagy beýle şu sesi bilenem şu aýdyş bilenem. Näçe ýaşyňda sen? Yaman oda. 22. 22. Ya. Ceril, göni goşulýar da. Ay mene wara bilmedim. Aslında wara berde most algyranlar bilýän çalaja. Göni studiýada baryp aýtsa meselem şulaýdymy. Minus bilen. Olar mı hadýan bilemok. Men hakykat aýtsam şu sahna menkide studiýada aýdyp bilen. Boýnum alýan sahna menkide. Sahnada senki bolmaly. Nädip sen çykyş etjek, näme etjek? Aýdym çykaran peýdazy näme onda orada? Ikinci sahnamda most öwrenşip etjek. Öwrenşerdiň owa. Geçsen, ha? Ýöne geçirmek barada Süleyman sen näme diýersin? Şo, yo, meňem takminan diýjek zadym Merdan diýdi. Näýlik diýen biz düşünip oturýarsak, mene düşündim näme diýjek bolany, näme etjek bolany. Ýöne häzir tomoşaçylar düşünmeýär. Näme etdi, meselem halaman bilýär da men ýöne görüp otur näme etjek bolany. Proýektiň gelejegini görüp bilen özüň düzüp beren adam düşünýär şundan. O şu wagt men mara sözüne flowuna çykyşyna baka berýärse. Dördüncü prodüserligyna, mesela awtorlygyna baka berjek bolsaň gatowy. Ýöne biz bärde awtorlygyň ýaşy däl. Gatow da düzüpdir. Ýöne ýerine ýetirişi birazajyk tesirek boldy. Özüň fantaziýaňda birazajyk ýetmeli notalara zatlary. Onuň şu ortalykda galmaly bolýar da. Ýöne gatowy, awtorski düzen zady bir düşünür bilýärmi şu wagt? Awa eýle kiçikçeklerim diňläp görä şoňa orada baha berýär. Yo, ben ýöne toleme diýesim gelýär, näme bolanydy? Korpa geçten geçmesen dowam et, aýdym ýazma. Geçen zaparam gatow aýdym ýazyň Merdan, dogry aýtdy. Ýazmaňa dowam et,
O sahna da tejribe bilen ýoş-ýoş öwrenşersiň, ýöne ýazmaň dowam et, tökman, geçden geçmesen. Esas zat bara şuýda aslında aýdym saýlamak da dogry ama umuman Aýdym däle ýerine ýetirjin saýlamak. aýdym saýlamagam ýa aýlymy özüňe gelişen aýdym saýlamalla. Ýerine ýetirben bilmeller. Awa ýa bilýän, ýöne umuman diýen aslında aýdym saýlamak esas zatdan biri şolam. Bilem ýöne şeýle barýan aýdym men gowaýdy bilýän, ip özüňe gelişmeýän aýdymy aýdyp bolanok da men aýdyp bilýän niwem dogry dämi? Ine şeýle zat bolýar, arada bir gepleşikden birinde aýtdykly. Ine mysal üçin studiýadan aýdym işleýän, döredýän oglanlar bilýändir. Bärde divanyna oturup aýdyp oturýan aýdýan sen şol aýdym ýöne mikrofonyň başyna geçýän ýa-da sahna geçýän boly, edil şonu ýaly aýdyp bolanok. Bilemok bu bizim professiýamyzyň bir kemçiligimi näme düşünmem. Indi men berjek bolýan soragym şu. Neme? Muratcan özüň ýazyň sen şol aýdymy? Özüm ýazym. Ine özüň ýazan bolsaň bir goşşak bolýanlar bir zat. Ine Ferhat aýdymy eger özüň ýazsaň, näme barada ýazýanyny bilýän, şoň duýgusy bilen aýdýan. Gurrun berip duran zadyňy gözüň ýumyp ýaşap bilýän. Ine sen ýerine ýetirişiňe men şu wagt göwnüm ýetmedi dogrusy. Ýöne prodüser ökmenen oglar diýip otyr, aýdymyň özü ýaman gowy. Bir peýin ikinji sapar aýdyny ikimizden hiňlenip otyr şonu. Aýdymyň özü gowy ýerine ýetirişiň biraz pesrak galy, düşündiňmi? Şoň üçin soradym şu wagt aýdymy özüň ýazdyň, şoň duýgusyny ýaşap bilýänmi diýip. Özüm ýazym awa. Özüň ýazan bolsaň men seni gutlaýan edim, aýdym döretmek boýunça sen ökde oglan ekeniň. Ýöne ýerine ýetirmekde biraz kem galyň. Onu ýa-da birinji aýdalma bagly, öýüňde oturýan gowy diýensiň da sahnada da mikrofony kemrak bolup biler. Biraz ýerine ýetirmek boýunça biraz tejribe gadan işle atak üstüni gardyp edýän. Yo özüm bara öz bolşluja, nejinje lafzylja sesem ba, bilýärmi sipa. Şonu ulanyp bilen ok dogryda, gatrak gelen okmy bir zat karaçy. O da şo tejribe. Sen diýäňe padaça diýip. Ele padaça kem galy şuýdy. Menem goşşaklyk adym ýok, ýani stili gowy. Şu stilde gelip aýtyp bilmegim, gorkman aýtyp bilmek şolan bir gaýdawsuzlyk gowy zat. We şunu ýaly gepleşikler sizi şular ýaly sahnada çykyş etmäni öwredýär. Sen birinji, ikinji sahnaň elbetde awareness ýok içinde şolar ýaly. Ýöne näçe kan sahna alsaň, şonça da kan çykyş edersiň. Ýöne esasy ýankyýak aýtşa proýektlan gowy. Geçen gedegim gelende aýdymdan gowy geldi, gowy aýtdyň geçen gedegim. Ýöne awareness gerek özüňe. Köprak aýt, köprak gowy bolar emela. Dawa. Iska, Cemile. Murat geçen gedegem edil şudatlar diýdik saňa birinji tanadym. Şol üçin sen özüň ýazar gowy bilýän näme üstüne işlemeligini. Awa. Sülnarda edýän. Bolýar. Sag ol. Rapli dil sen üçin uly dawara. Muratcan näme boldy tolgunyň maljaradyňmy şu emin agdalamyň aýdan zady barada näle pikir edýän? Aýaw aljaradymam, tolgundymam, näme. Aý sahnada kan özüm alyp baryp bilen. Tornan çykkan. Bir ýalňysdan gitdim da. Bar ýalňysdymla diýip soň. Ýok, bar ýalňysdym da. Bir tapar tornan çykdym, bolsaň salmak kynna. Şu kelläň söze gitdi, torna gitdi. Soň özüň bir hil aljaraýan. Merekella egerde şu rap dil bäsleşiginden näder galdyrsalar sen rapyň dowam edersiňmi? Hawa. Merekella. Onu islenlik ýagdaýda sana diňe üstünliklen hemra bolmagyny arzu edýän. Sawa. Inniki çykyş etjek bäsleşmedi bolsa paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Ýazyf Pena Muhammed Nikneymam Ýazyf garşylaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bäsleşigimiziň indiki gatnaşçysy rapda Qlaqamy Ýazyf, ad familiýasy bolsa Ýazyf Pena Muhammed diýär. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmy? Gowmy ýagdaýlar. Bäsleşleň öňküden güýçlenýän bir habaryň adamy. Gow taýlanıp gelensiňa. Özüm 2008-nji ýylda ýa-da okuwçy bolýan ha? 11-nji klas. Berekella şu öýüşiňi taýlanansyňa. Onda sahnamyz saňa garaşýa diňe üstünliklen hemra bolmagyna arzu edýär. Meni allama gideňiň ýaralydynda galyma. Ananam ýalyna söýgüme garşylyk ýüzüm aldyma. Meni
yalıma gidin onun yarılı izinde kalıma Önlendim yalına süygüme karşılık yüzüm allına Karıştım bilyen mi? Neçe il yadıman Sen karışının söyemi düşemi yadına İnanmadık bulmağına mümkün Yadımana yüzünde yok itgöme yöne için yanıp dur Mensiz yaşamayan ikinci kanıp dur Paylanan yalı sevgi her kim baktın alıp dur Men o tirin kırıdı yere yüzüm salıp dur Bir zat kurlu yöne beydip dımma İnni sevgi sözlüm bollu sana gımmat Döwen yüreğim bu bedene amanat Sen tırkacak yolum gelmedim bana kavat Sevuşan boladın çalı Qahırım mulu del Sen üçün bakana Neçe yıl söyledim Soğudım ahırım Sen pasın qışyalı Yetmedim bakıra Meni yalıma gidin onun yarılı izinde kalıma Onanım yalını sevgime karşılık yüzüm allıma Meni yalıma gidin onun yarılı izinde kalıma Onanım yalını sevgime karşılık yüzüm allıma Да. Merdanjan yine de. O da bir hilek motiv слишком профессиональный, да, май bir hilek. Maňa da şoň ýar geldi. Ha? Taň praktyje kolyanmy? Bilemem. Heng nereden aldın? Ödüm. Dördün düzün baştan ayak hengi. Geçen kitaplarda dördün düzün. Geçenki de döndüm. Geçenki de sen başkaydın ne aydım ayttın sen? Ağlısın. Şol başkaydım değil mi ol? Yo ödüm düzma sözüm. Şon soğudak biz Sen şulaglanmış o. Şo diýdiler, Türk aýdym ol. Türk aýdym bolup çykdy. Yo prosto var ana şu El çarptyk bilýärmi? Gaty aýdym diýipdir. Yani şu gene şoň hengi hengi очень профессионально звучит. Men ýene samleýän diýen şu matla. Öňünden aýda körpe plan aýdymdan allym diýip geçen gedek özüm dizim diýdin sen. Geçenki ödüm düzdüm ýöne Türk aýdym ol. Ýöne diňe saýdyn allymy? Sen şey diýip aýtmadyň ha. Hengine mi dizmänsiň? Aýdym ödüm düzdüm. Free beat allym şoňa düzdüm. Ya bola garaşaýdym. Özüň etdiň mi? Özüň düzdüň. Hengine mi özüň düzdüň, dogrymy? Most heng diýilen sözde başgaça düşünýän olarmasyn o? Taň şu geçen kingem hengi özüm düzdüm diýip oturýar şuma. Geçen kingem o heng biraber. Eta arasda biraber heng şol. Yo şuat kaýdyma ogurlanan bolsa goýut mene halamadym. Menim? Bir hilek ne rap ne aýdym ikisiniň ortalygyny aýdymam goýdy aýtmady, rapam goýdy okumady. Men pikirime. Yo, в целом, бля, умуман. Yo, umuman professionalna bir. Ýöne geçen gedek Yamanowadan sokup gitdiň o. El çarpıp bilýän, gaty begen. Я думаю, он сам написал. Я не верю, что он своровал. Ödýadandyrlar. Yo, öyle. Yazdım da özüm yazdım ýöne heng diýilen zat. Ağlasın şo dämi? Şo heng şo. Onu YouTube'da gördüm men şol aýdym. Oňam saýdyn gowardym. Aýdymam gowardym. Aha. İşeňim. Näle oturarka diýip özüm sözlerim dedim. Düşündüm. Şo авторский bolýardy. Bunu özüň düzüp geldin şu wagt ha. Bunu hiç yerden almadın ha. Sen hem özüm. Bu yerde bunu hiç yere dinlemänler. Şuma geçtiň ama ýygyny getirip ýykarlar o. Dogry dämi? Biz bilem daga şol aýdym, значит, авторский. Ne? No. Да. Beatlara mözer berdiler şoňa. Yo şu wagt şu ýaşy gatnaşylaryň aýdýan aýdymyň авторский bolma şerti barmy? Yok. Biz şonu men özüm düzen aýdymyna baka berdim. Gaty gowdy dölüpdir diýip hengi sözi janry olan bir türk aýdym eken. Şoň üçin birdenem geçmeler eken şeýle alanda. O sen bakasyny artdyrýan da bu düzülen aýdym diýip. O aýtmasa da mysal üçin bilýän. Dogry, onu aýtmaly, plan ýerden aldym diýip. Şu ikinci tapdyr. Şunuki. Yo şu ikinci tapdyr. Men aýdyp diýneýin oglanlar. Men birinji tapgyr bolan bolsa normal diýerdim. Birinji tapgyr bolamady. Ikinji tapgyr üçin mene pes görýän. Gözüňi tutmam da geçen gedek. Eden işini gözüňi tutamak. Onda geçdimi geçdi. Ýöne şu wagt birinji tapgyryň näýlik derejesi, ikinji tapgyryň däl. Birinji tapgyrda aýdanmada geçirerdiňmi şol aýdymy? Beýlekilere bagly. Bayram.
Tamam, başını. Menem kendi düşünsmedim yani. Näçe wagt boldy saňa şaýdym ýazmak üçin? Şu bitler berilen günden beri yazdım da. Näçe wagt? 9 Birinciden telefon bilen çykdyň. İkinciden hem telefon bilen çykanyňa görä uwernrak bir zat garaşdym dary. Ne hereket etdiň, ne bize seretdiň, diňe telefona seredip etdiň de gitdiň da. Yani azajyk bir Sözlerini ya tutup yetişmedi. Sıravına onda şeyler bir doğumlarak bolsaň bir bilemok. Şu energiýan apravda edesin gele etip bolanok, energiýan berenok şu energiýan ma. Wow diýdirenok işler. Yani в общем aýdym gowdy diýen eken, молодец. Тоха. Не, Просто микрофон наготове стоит, я по привычке. Вот, поклавер. Мне нравятся авторские песни, молодец. Готовый. Продается, если хочешь купить, сможешь купить. Он что, продает? Вот, ладно. Она, Иска? Men kengini gowardym. Professional bordum, oğlanlarım şonniýa. Geçen kaydym hakynda bilemek, ol Türkaýda menem soň eşitdirdiler maňa onu. Edilmegde şeken. Şu wagt men özümçe bal goýan, soňuna odatlary. Ну, мне нравятся такие песни. Реально, без приколов. Duet çıkarıp bilýänsiň, esçi. Bilýär. Boldy. Jelijan, sen näme diýersiň? Öňkü çykyşyna görä näsiň? Ay men bana özüme meselem şeýle seredip görüm dedil bir rap görmedim moş bilýärmi şeýle hiňlen vokalny gördüm men edil bir reva aýtmadym ha diýen. Men galanym özleri. Aýdym babatda bilmedim ay men bara kili hiňe gowaken erwetler hiňe. Hiň düz bilýän bolsaň dowam etmeli gowy. Sözüme jogap beren ama özüm dedim. Ana, iştiňden söýledim. Boldy jeli köp sag bol. Köp sag bol. Erwetler diýen gowdy ýa. Sag bol. Repledil sen için ulu davara. Yazlyp Penam Muhammed berekella gow çykyş etdiň ýöne espiter azık bir da açyklar diýjek bolýar ýa-ne. Ýöne bulaýdymyň motiwi özümki dämi? Hawa. Berekella inni şu emin agzalamyzyň aýdan zatlary barada we sahnada aýdym-aýdanda özüňi näle uýdyň şo barada aýdyp bersen. Sahnada aljaradım, emin agzalanky dogry. Geçenkide meňde şol aýdymlar. Yani bu gedek öz aýdymy. Hene da adam özümki. Berekella. Muňa manygyna ýeter seni. Islenlik ýagdaýda saňa diňe üstünliklen hemra bolmagyny arzulaýas. Inni kwätleşiklerimizde görüşýänçe. Sağ olun. Mehriban tomaşaçylar görüşmez ýaly repledil bäzleşimin ikinji tapgyrynyň 3-nji sany diskussiýalar köpelýär diýmek tamasam elbetde eminlenmeden diýsen uly şoň üçin inniki bäzleşiklere çykyş edýän ýani geçen tapgyrlarda üstüne çykyş eden dostumyz bäzleşime bir de tomaşa edýän bolsaňyz haýy edýär has jogapkärlik garamaňyzy bu bäzleşige bu gepleşige sebebi her bir sözüňiz her bir düýän sadyňyz diýsen bir wajyp keşip eýleýär şoň üçin gowy ünsüje taýynyk gelmeňizi her biriňizden haýy edýär. Biz bu dowam edýär inniki bäzleşimiz o da paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Şahzada Mehmedow. Nickname'im Shaggy. Karşılayas. Repledil sen için ulu davara. Bätleşigimiz dowam edýär. Biziň inniki gatnaşjymyz Shaggy Mehmedow Şahzada diýär. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Gowja taýlan gelensiňä? Ne şuat ýa-ni gören bolsam senden çykyş edenler aljyrany we utanany we şoňçy utanmalar, çekinmeler, gorkmalar, şu hakyky özüň görkezmeler. TikTokda görkezýän berde de görkezersiň ha. Ay ber TikTokda. Berekella. TikTok'un ýeňilligini boýnalyň. Berekella. Saňa diňe üstünlük arzuwy daýmak galýar. Sağ ol. Sahna saňa garaşýar. Sağ ol. On sekidim dolly 1942 Kaka Murşda gitti ecemde maşgalan yükü Didiyen köp gelyen yok hakikada bakalı Sonra da gitşek belki tapar kakamı Hat gelli gitmeli deyip ertir ir bilen Ir turdum hoşlaştım yeni hemmet fogong şu il bilen
Eceme seyrettim, düşündüm karar tapmadığını, yüzünden bildim kevemin giyce ağlap yatmadığını. Oğlum sağaman var, sağaman dolun, sonku umidim sen yürekte bar bolun, vah entek zar bolun. Yöne söz verme, sebebi kankanım gitti, rıttı şolum. Şunu cüvine sal balam, durmuş yapmasın Allah'ımın özü hemişe. Sen ayasını saklasın, sonra iyi de gözleştir. Yöne hicem ruhtan düşme, olma vırsın birden barıp kankanı tapmasın. Şeydi bekettiler meni, vatan orayan seret baramda lakam koydular, gül yalı adıma derek. Göz ayladım yaşuluk içi bar hemmesi, biri ayaksız, birinin sarılığı kellesi, birinin oğulcuğu oluptur şatlık paylaya, biri özecesin yatlap bilirmen ağlaya, birinin gelini yaranı yürek dağlaya, biri olsa dostun caylaya. Men olsa kakamı sorayan barıp her kimden, arkayınlık yok bizde, çıkıp bolanok erkinden. Hiç kim bilen ok vah, tanıyan bir olsa özü tapar deydi komandir. Eğer dir olsa berfi mertliğin mekanı, kaçma yok görüştün, kete koşun pes gelsedi, yüze uğramzok sıvıştın. Hem vatanımın koruğunda hem kakamı gözleyen dostlar, doğanlar aydın yok mu ka görünüşten, atanını bildirmek bolunok. Eline tenine değsedi, gelip ayağı dövsedi, çıkalığa tapmalı, bedenim ölsedi, alıp çık ruhun bilen şeyle ervetti. Bildiren o, mana kaka mertlik öğretti. Vakt tapımak yönü yürekte güçlü anam vardı. Gutar volja ayva neçe yılım vardı. Hergezek diyen gutardı mı? Ya sonumu ka kelle bulumu zor. Urs kakam ecem qoğumu ka. Urs gutaran ok yeni 45'in yazı, asmana seyrettim, eştilli vatanımın sadı. Ahir sonu yeniş kazandık 9. mayda. Kakamı tapmadım yöne, çala göründü ayda. Köp sağ ol, köp sağ ol. Şahzada, ödüm şahzada bolan soň tuğleme vatan söýjük temana saýlady. Tuğlem görüşmedi ýary en namzan tikenekle döýdýän. Süleyman Canıňa ondan soň tenini başlaýly dost. Men sözü, çıkışa, flow'a baka berýän aýry-aýry. Soň goşup çöwelýär. 10 goýup göremekdim sözüne, şu 10 goýdum. Şolalaryň sözüne. O geçeningedek diýdi, men näme aýtmalygyny bilýärdik. Bu ýanyna da bir oglan bilen ikisi beleleşipdirler. Kimdi şol oglan geçeningedek geçdi? Bayliýew. Bawa Bayliýew. Diýjek bolýanym, şowar zat, bu oglanyp ikisi bilişleýärler. Eýýämden tuğlumy ýöne ýykat agyr diýmäýi bu tema. Agyr tema, menem radeleşýän. Men ýöne öz başyndan geçen ýalyk tuğlumy inanlardy şu wagt. Diýjek bolýan 10 goýdum. Dowam et şunu ýöne gat agyr nemet moňtak näme ýaşyň bar o. Öňkiň ýaly ýeňiljek zatlardan gidip bir gat agyr o sen kän adam agladarsyň. Yo tuğlumy gowy. Vagrant. Dogumluk berdi da şu napример grusnaýdym bolsa da dogumluk berip dogumluk bilen alışmat. Lirika tam gowy. W общем, выступление gowdary tuğlumy maljas taýarlanyp gelipdirsiň. Arsan. Şada men bir sora we bir şahsy özüm üçin gyzyklanýan şu nememi biriniň gurrun bilen hekaýasynyň esasynda ýazdyňmyşyny ýa öz gözüňe getirmemi ýa bir kinodan görüp etdiňmi? İskomuslunda soradım, am ýadyňa düşämi, haçan çykýar diýip soranda 9. may diýdi. Ondan iş başladım. Men şonu düşündirjek bolumda aslında şu gepleşigi 9. may münasibetli etdim. Bir paýlanda men soramda 9. may diýdi. Ondan soň neme işläp başladım da. Ene seret men şu gaty aýratyn göwnüme ýaran zat bilýärmi näme? Aýdymy ýazanda bir hekaýany gurrun berip durkan, gözüňe getirip bilmeli. Men şu kino ýaly gözüme getirdim da şu izi giderligi. Şoň üçin men sen aýratyn gutlaýan. Ýazmak eger özüň ýazan bolsaň, berekellaýym. Men şondan edim biriniň hekaýasy mı ka bir gurrun berdim ka, ýöne ýerine goýdum ka diýip pikir etdim. Yerine yetirişiňem haladym. Inem umman gowy berekella şeýle dowam et.
İnnek gelecek bäsleşeňem dikkatine eletdi şunu ýaly iskan maksatlaşyp bir haýsine de çykjak. Oňa ödem ulu plus mu kadiýan 9-njy maýda ödemeden bilemez. 9-njy maýda çykýanyny bilip ýüredi şoňa ora gowy taýynyk gelmek o da respekt. Tuwleme. Matt. O şagi menem çynymy aýtsam bar ana şu rapyň görnüşleri bar da şu padaçan men fanaty däl. Tipene şuňalyk aýtmak ugruny ýöne men nam tikeneklap dinledi o. Gatrow ýerine ýetirilşi, sözleri çotky düşünükgül, onam gözegine getirip hakykatdan bir ýygy deriljek. Wa menem edil şoňa sahnalanýaryp bir oçun o gatrow malade. Iska. Şada umuman hemmedat gowurdum. Senden garaşanymdan has gowrak gowdum. Gatartyk etdiň. Menem seni görüp ber, şuňa zat edersiň öýtmedim çynmaýdyn. Şu menden soraňda men bilemokdum edil bu temalary dağlar ýazjaň ýöne men garaşanymdan hem gowy. Şu wagty görkezden dadyň, aýdan dadyň. Ya dinleýijilere gerek zady bara, şuloglan bilen o baýlyk bara bizden köprek bilýär. Gerek zady diýär şular. Şoda bir näýlik diýen, bir näme ustatlyk diýenmi, näme diýen, şolam bir gerekli zat. Ýöne özleýän adam etjek däller, gerecek zady diýerler. Şu wagty döwürde imanna şu wagty ýaşamady üçin watan söýjülük temada şolary aýdymlary we şolary durmuşda bolup geçen köp zatlar wagt etmek tüýs şo gerek wagty. Dogry. Ödem bana çynymyna şu padaça şuňaly okamak bar. Savremenny padaça däl o bu. Köni gadym padaça bu. Ýöne düşnükli padaça. Sözleňi eşitdirjek bolsaň, diňe şeýdi okamaly. Şunu aýtsam şu gepleşikde şu tanany her bir sözüni düşünen ýeke aýdym şu meňe. Ha, o şoňal. Goşok zatlaňyz barmy? Oglanlar. Celil. Başly. Ay mena diýmene da sezmem ýok, emmesini dogry diýdiler oglanlar. Benim şulara goşulýan. Benim dogry maýsamedir bu tema garaşmadym. Onuň özüm sorapdyr da 9-njy maýa diýipdir bolýan. Gönüşoňa taýynlypdyr da görýärmi? 8-nji mart diýen bolsa meselem 8-nji martda meselem täze diýen bolsa şu näme gir bilýän ekenler mena haladym gowy ütköşük gördüm. Köp sağ ol Celil. Bizden gutlaýar seni. Şeýge sağ ol. Rapledil sen üçin uly dawara. Sağda berekella gatgow çyksetdiň şu öňkülüňden hem gowy çyksetdiň da senden garaşylmaýan zat etdiň. Asyl manysem şolla kämilleşmek. Şu duran basgan jaňda durman ýene de galyp gitmek bir wakany gurrun berdiň. Kakam gözlemene gidipsiň berekella sözleňem gatgow ýapdyň özüňe däme. Awa sözler özümden. Berekella onu galamyň uji ýitip bolsun innikwatleskilerde de diňe edil şunýalyk edip hakyky emin agzalary haýran galdyrmagy arzu edýän. Berekella. Mehriban tomaşaçylar, edi watandaşlar, bizim elbetde portotton peýdananyp, elbetde Gahrman Kadamyň arkadaly Gahrman Serdamyň saýtyna toýlanýan Bek ýegşiň 80 ýyllyk toýu bilen tüýsürekden gutlaýas, nenen buýsanmajak, nenen begenmejek şorýaly asuda paragat watanyny ýaşaýanlygymyza, şorýaly bagtyar durmuşy, bagtyar halkyna peşeş beren Gahrman arkadaly Gahrman Serdamyza çäksiz alkyşlar aýdýas, hemişe şolaryň başçylygyny gözel ýurdumy Türkmenistan baky paragat bolsun, asuda bolsun, rızkaly döwletde her bir ojokda diňe şatlyk bolsun, toý bolsun, aýdymlar ýalansan diňe bar estradaň aýdymlar däl, rap aýdymlar ýokman diňlensin. Rapledil sen üçin uly dawara. Dowam edýär. Inniki çykşyk bäsleşimiz güneşli Balkan welaýatynyň Balkanabad şäherinden bäsleşmäge geldi. Ýagny şatlyk Tagan Glyjew. Nickname'im Shady West. Karşılaýar. Rapledil sen üçin uly dawara. Rapledil bäsleşimiz dowam edýär. Bäsleşimiziň inniki gatnaşçysy rap taklakamy Shady West at familyasy bolsa Tagan Glyjew şatlyk diýär. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bowmy ýagdaýlaň? Gowy ýaşy. Seni hakyky türkmen Eminem diýip atlandyryp bolýar da sebäbi geçeňedek Eminem'iň flow'uny şoň stiline çykşetdiň. Geçeňedekde şoň stiline çykşetdim ýa-ni. Bu gedekde drill bolar stil, oň stille. Drill janr. Temaň näme arada? Temam durmuş hakyny we aratyna ýumaklar hem garşy. Ha, arasyna ýomaklar ama düşündim.
Şu geçenki çıkışından gow çıkış etmeden pes çıkış etmeli alla. Sebäbini bäsleşleňem güýçlü. Ya senden öňküler azyk aljyrany we tolgunyny we şolon goýberen ýalňyşlygyny sen goýbermeli. Bale. Umuman häzir sahna bar ýa-da, sahnada kitir bolup bersene. Kitir ona elbäde. Sahnany gaýnatmaly sen. Üstünlüği arzu edýän. Sahna sana garaşy. Dogry, namyňda öder, elmede barmydyr. Berekella. Bale. Yo. Ha. Yo. Yeah. Yersa sovur temte aylanypdy, onun içinde adam zatlara feýlenipdi. Yo, näçeten alsaň eýetlerden giýjelerini ýatdy. Yok, eýet barny sekýän somso olur dünýä etýä tomuso. Özümüzü hasap edem doktormusu tarif etmesek. Yeah, özümüzü hasap edem dok namarkanymin hopunu tipmesek. Life'ım döndü eskiye, kâin fanlarıma pestel. Kimin nesibi palom ya da kimin nesibi kesmek. Kimler sürdü kemri, kimler içinde ortağa koysa tenini. Bir adamın çıkmaz cennete bularım cemini. Çalacı aksasan ayçaklarken sen kemini. Yeah, yo. Ödümün karanlık içinde yönü gözüme bakya yakta. Ya. Ayaktan atlasayanlarımken yönü olara vaktim yok. Yenimin hiççili kılım okulu. Karşıdasımda bolsa tok. Olamına hiççili bildiren ok. Bertli top. Aklını satma atko sözden dibine sok. Ağzına tapanın utpanını çöplep yeni tüy kuruyan orta. Yürü bilimin eğilip orta. Yönü kim kapitan? Olamaz lisans. Nätti, Shade West. Birinci adım rap edil bilen ätti. Indi mic başına geçmeden gawsa oýlanyp gaýt. Otaydan joğsan şesme zuda alxama bay. Indi boğalı dey diýen sen günün haly dey bolup geçer indi galy. Galdyrmasaňam sagy solan bang. Ödümüz karanlıkta yönü gözümüz bakya yakta. Gindiğin açıp bir life'a. Bir aşağı bir yukarı. Geride histen durmadı. Yerçar sovur temte aylanıpdı. Onun içinde adam zatlarım saylanıpdı. Yo, näçeten alsan evyetlerden giýjelerini ýatdy. Yo, evyet barny sekýän somuso olur dünýä etýä tomuso. Yerçar sovur temte aylanıpdy. Onun içinde adam zatlarım saylanıpdy. Yo, näçeten alsan evyetlerden giýjelerini ýatdy. Yo, evyet barny sekýän somuso olur dünýä etýä tomuso. Häzir hislat giýstel, edip bilinjek isken. Dilinki aýdyp geçmek, diňe sözleri töwerege seçmek. Ine biziň ahir kezegimiz geldi sahnada. Dünýä herkili zatları gözümizde basypdy, onu tarif etmek. Bize berilen zat elimizde depter, ol depteriň içinde ýaty iň uly azap. Ilhamy soňçyny gap, ilhamy soňçyny gap. Bize garşy aýdylýan sözler ökçämden aşagyna sözler muňa geregi dakazat bolsa onda gel bizi gör. Ayaktan atlaşyanlarım kan. Yönü olara vaktim yok. Yenimen hiççili kızım oklu. Karşıdasında bolsa tok. Olamana hiççili bildiren ok. Bertli top. Akılını satma atko sözlüğü dibine sok. Wow. Krasavчик. Telpen çıkarmana gitti tohu. Çıdanok, beni erge, bir şovuna şaatlık. Güzel. Ana. Tuğulemi sözlere gark ettin şaatlık. Tuğulemi bu sözler bu padaça. Esasen sahnada sen ýaly çıkış edip biljek ekeje rapper barmy kadiýan, olam toğu mukadi. Ede şunu ýalyp, ýöne sinemä geçirdi. Ýene abid ne varlı da şu an. Опять обиделся. На кого? На него. Ana, ýere de jeýtdi ta. Dowam edýär Arslan. Şoda ene hakykatdan ýeňmek isleýän adam näýle bolmaly ene bize mysal. Hakykatdan taýýarlykly gelýär, şow ne diýe, ýerine ýetirilişi başga. Onuň aýdymyna gözüň ýazýan dämi? Ine bir zat badyr goňç. Diňe ýerine ýetiriji däl, öz ýerine ýetiren aýdymyňam özüň ýazyp oňarsaň sen bir adam öňdesin. Özüň ýazyp oňarmasaň sen bagly bolýan emeşe bir ýere. Ine şuloglan geleceğin yılları kardeşim nanay. Ne deyip bu adam? Kutlayan korpa. Ayta rap dil bilen adam ettim deydi ha. Şo diyenle bir de katığı vurduk şu açıksını. Umman berekella anayım. Oğlum. Tuğuleme. Gepleşime soňa goý kulminatsiýa etdi. Ýa soňuny
soňuny bolsa da. Ýani o şadada sözüne birinji ýerde 10 goýa diýdim-mi? Buňa çıkış var a performance. Birinji ýerde 10 goýdum. O da stans. Ýöne bara geçen gedek sen başga adamdyň. Edilýärdi. Bir zam kutuýarak bir ýöne gowy. Şo ýollan giderim kan diýdim o. Başga da drill o blo. Drill metýana, drill. Açılışdy. Ey, ondanam gatygowy çykyş etdi. Bundanam gatygowy. Sen näme zat o sen o? Надо его слить. Ayırmalı. Ayırmalı. Срочно ýagdaýda. Ýöne ýene bir zat goşaýyn şatlyk. Aydymyň sözlerini käbir ýerlerine men ütgöderdim. Ene şu videony görenne dinläp görsinler sözlerini käbir ütgötmelken. Yo sen öýüňde de käme ütgötmeli zat diýen ba bolýar. Yok hiç şey. Yo bolýar. Diýsene şey. Yo sözüne 9 goýdum. Süleyman diýip. Agam bäri geçsekmi? Şu gepleş 9-njy maýda çykanla dinläp göräý şu gepleşik şu aýdan ýerlerini. Käbir gulaga iýlenje ýerleri bar men. Menem sen aýdymlaňa zat diýem aga. Sen men aýdymlam dinläň oga. Dinleýän. Aýsyny bilýän. Dinleýän ýöne dinleýän. Birini aýt. Bir sözlemini aýdyp berä. Gidip otyr. Bollamy. Awa. Ýadym dagalar da gowalamaz sözleri. Mät dowam edäý brat. Ayne o da şatlyga ütgeş goşmakda da aýtmak her kime oja gördük. Prinsipi näme 5lik diýsen bola 5den 5. Ýöne 10dan 9. Tak. Ana. Şatly işne. 10dan 9 diýär Süleyman. Şu gapdaly op çygar garlyşmalydy ýa-ni, gapyşmalydy ýa-ni. Daşyna çykyň azyn. Häzir jemleýär. Bayram. Şatlyk tuwalamy. Performansam gowy, sözlerim gowy, flowum gowy, özüň alyp barşyňam gowy. Çalaja arasynda sakynan ýerlerim boldy. Ýöne çalym alanda kän sözüm goşmak gerekkä berdi. Emmelat özüň görkezin. Tuwalamy mazet. Iska. O şatlyk onça sözleri barslar gatykän eken näsitirler kän berdi belki ýa tutmak kyn olanlar durdyň gitdiň. O sözlerim kän bolansa. Bir ýerine özüň bildiň öýden aýdyp durkan aýtmaly däl ýerlerini aýdyp gitdiň men hem onuň otaýlarynam goýup. Umuman olum kemçilik däl. Iska Süleymanyň ýüzüne seret berçi. Seretmän gurulýar şonçyl. Yo bir ýerde söz ýadyndan çykan ýalet diýär. Soň bilip gitdiler. Şonu özü bildi diýjek bolýar. Şo ýygyň alyp çykyşynyň özü gowudat da. Şolan bir fişkazyk. Onun näçe goýdun? 8 goýdum diýen? 8 goýupdy. Süleyman. Ya bular öz oňarmaýan zatlaryna ökdörek görseler şey diýerler. Ýöne seret Balkanabat lekin oňa wapşe bagyllar. Men şu wagt gördüm Balkanlydygyny oňa bagyllar. Diýjek bolýanym seret. We näil düşünýän? Rock hem pop aýdan ýa geçen gedek meselen pop aýdan bolsa bu rock aýt ikisi başga zat. İkisini de daş etti. Men şoňa şu telpek neme diýen çykarýarlar. Heren versin autor Celil aýtdy. Şula gowa kenlidi. Celil. diýdiňmi? Celil aýda bir da öýdüm. Emin öýe var başda gitdi ha mena fonograma gitdim köýtüm tembra var aýdýawan tembri ütköşk tembri var eken. Mena bolýar diýenmi hiç hili. Ýöne meselem şumat hili näme dis solýarmy dis ýalyk gitdi da dogry dämi? Şumat. Yo dis diýlenek türkmençe ady bar. Yomoklar. Yomok. O şol şonu aýtdy. Häzir var meselem söýgü temasynyň zatdan aýtsa var, wapşe gowdatdyr edermi diýen. Ben size gönü konkurent diýen. Ýöne tanışçagasy näme gördüň? Saňa konkurent bolýar. Söýgü temada bolsa, söýgü temada aýtsa saňa konkurent. Yo, men rapper derler, käwat R&B diýen men. Vokal aýdýanmy? Şat. Vokal. Yo, vokal aýdym. Aýtma. Açy. Yo, aýtsaň bolmaýar. Yan qaýdym söýgü hakda dämi? Yo, söýgü hakda da, ho yan. Sen dinlemezsin ama näler sujar aýtyn? Anton salam. Senin bärdem tohu. Mena söýgü hakda. Sen o ýatýarsın aýdýan, o 3 saat mundan öňelim diýen var ýer. Tansy näle gördüň? Tansynam gow gördüm. Birinji gedek tans eden şu taxnada. Tansa men baka berýän gaçy gowundarda. Professional tansçı da brat. Tansa men baka berýän. Yo, umuman var hemme adam mena gow diýen. Ýöne belek temalardan aýtsa da, wapşe häzir tanalmagyna da gow şansy bar dara.
Men şonu pikir edýän galanym. Köp sağ bol, şatlyk. Gara şatlyk paýladyň, gowy odaşdyň, hemme eminlerim jemleýäsmi aýçyklaryň. Yok, bir ýene bir goşoň şatlyk. Teret geçen gedek old school aýtdyň, bu gedek drill aýtdyň. Inniki edekler höre üýtgäp durmagyn. Üýtgä. Yok. Şok etsene şular. Yok, ütkasına owda. Ay, hemme zat etjek bolsaň bar zatdan galýan. Düşünýärmi? Old school başgarak aýdym ýa-da drill başgarak aýdym. Ay, başarýan bolsaň bastan. Näme bir elle iki garpyz bolanak diýär. Men şonu aýtjak bolýan. Egerde başarýan bolsa näme? Başarıp yine sen şoň günýär şok. Ýöne başarýa da başarýa. Yo, hemmesem rap bol gidýär, ol halk aýdym. Rap da ýöne başga zatlaryna. Bir noňoryan, bir iki noňoran. Meselem Eminem etme ýaşynýarlar, edik koranak. Drill aýdyk koranak. Menem aýdyk koramak drill. Aýny barlak görýänlerde haýsy gowy bolsa şondan giderin ýanlarda belki. Eminemeden diýjek bolýan zady, kendi risk etmejek bolýar, tewekkül etmedi diýjek bolýar. Ýöne bu tewekküliň ýerine düşdi. Süleymandan 10 aldyň, mätdenim 9 aldyň ýa sakla. Köp sağ ol. Sağ ol. Rapledil sen üçin uly dawara. West şatlyk can berekella gatgow çykyş etdiň. Şu kart oýnandy bilýärmi? Kozer iň soňuna çykarlar. Sen şu bähleşiň kozer boldum da iň soňuna çykdyň. Sahnanam hakykatdan kitri bolup gaýnatdyň. Berekella tamamy ödediň. Indi şu emin agzalamyň aýdan zady barda. Sahnada çykyş edende nähil duýgular başdan geçerdiň we aradyk tansanan başyň çykýany görkezdiň ha. Awa tansan biradarak edili ýöne sözlerim kän bolan soň da ediler. Sen biradas eminlerim aýtdy biras gelinde sakyndyň zat diýip. Sözler kän bolan soň da dirili. Berekella. Ýöne islenlik ýagdaýda şu adyny görnüp durda sen finala çykjagyňlar. Awa. Mundan bu taýinler gelýär. Bolýa. Üstünlükler hemraň bolsun. Bolýa. Rapledil sen üçin uly dawara. Inneki bähleşimiz, ýagny buňky Rapledil bähleşimizden ikinji tapgyrynyň 3-nji sanyny jemleýän bähleşimiz Mar welaýatynyň Mar şäherinden Begenç Azadow, ýagny Defamin. Ýöne bu bähleşimiz bähleşip bilenok. Bähleşip bilýär-de bu sahna çykyp bilenok. Oňam sebäbi ýagny okuwy gyssanyp dostanyk döwletler bolan Türkiýe Respublikasyny bilem alan soň gyssalyda dokumentden tapşyrmagy edipdir. Ýygyny äderem iska sözlerli hemme zaty dogry we dürüst düşündirer. Iska başynda. O Azat Begenç aslında bizim gepleşimiz online ýok, ýöne şuňa ruhsat bermeli bolýasa, isklüçen etmeli bolýasa, sebäbi bul hakykatdan öňünden aýtdy. O gellem ol, gelmem. Düýn ýazgy güni şuny düýn gyssaly ýazgyda gitmeli boldy. Bir diňe okuwdallar başga şahsy meseleler zatlar we ýagdaýyny düşünürdi. Oglan şoň üçin şu gedek şoňa online gatnaşmagyna mümkinçilik berellidik. Oturan eminler gördümi çykyşyny? Geçenkisini mi? Yok, şu ýa-da. Yok, muny men hazır montajda hem production goýaram, online çykyşyny goýar. Muny ýöne eminler baka kesmez onu. Biz saylamasan geçenek muny näme etdik? Tomoşaçylara goýduk, goý şolar etsin. Biz düzgün pozmaly. Eger özleri şonu münasip görseler, geçtin dopamin geçtin iplasınlar. Mehriban tomoşaçylar aýratynam Rapledil sahypasyna YouTube sahypaň üstü bilen bir de tomoşa edýän bolsaňyz, dopaminiň inniki ýany ýaryn finala çykyş etmek ykbaly gönü siziň eliňizde. Sebäbi näme üçin? Egerde onu yarın finalda görmek isteseňiz, dopamin howa geçtin diýäňiz, görmek istemeseniz gerekkä ýok diýip ýazmaňyzy haýy edýär. Diýmek, siziň sesiňiz esasynda da yarın finalda dopamini biz görürsmi, görmersmi? Mehriban tomoşaçylar, ol bolsa size bagly. Köp bölegi biziň tomoşaçylarymyz beletde görýär. Olar näme etmeli? YouTube'a girsinler, yazsınlar diýen men. Sesi YouTube'da hasaplarlayan. Sebäbi eliň aýatyna qiýalyk görnýär-de. Adamçylyk birden biriňe birden biriňe sanasaňyz hem arkayn. Yo şu beleden mara komentary ýazylýan edäýmeller. Eşdiňizmi? Bilen. Ana size gowy teklip. Öne biziň köp tomoşaçylymyz beletden görýär. Şonu şoýan ses bermegi geze galyny YouTube'a girip ýazaýsynlar. Her kime görürsin ýa-da ay ýok bular özleri edipdir, şo gurunlar gerek. Ýa-da diýär dopaminiň çykyşyny diňe iska görse görenler, galan eminler oturanlar biz hem hiç kim göremzok. Şoň üçin göni şu at bir de tomoşa edýän bolsaň birinji bilen görýän siz bolýaňyz. Onda näme? Onun için de bir diýjek adym, haýsy kamera alýar men kurutny şu at.
Siyahatınızı Tilsimat Elem bilen başlayın. Bu kampanyanın Dubai'daki filiali Al Esra tur kampanyasının ayrıtımlıkları bilen sizi tanış edýän. Viza hizmetleri amatly bakadan ve tiz wagt almak. Sizin isteğinize göre tur paketleri tayinlamak. Avia biletlerinizi almağa yardım vermek. Sizin isteğinize göre mihmanhanaları bron etmek. Aeroportda sizi karşılap sizi mihmanhana yerleştirmek. Dünyanın istenlik yurtlarına tur paketlerini tayinlap vermek hizmetleri eken badır. Tilsimat Elem kampanyası farzını yerine getirmek isteyen musulman doğanlarımıza umra hacı ziyaretini gurnap vermek hizmetlerini size hödürleyer. Bundan başka da Dubai'da kârenine avtolog almak, firma açmak, jay almak, alınan jayları kârenine vermek gal mümkünçülüklerinin bardığını hem size ýatladýas. Bu kampanyanın esasy maksady sizin rahatlygyňyzy kazanmak. Tilsimat Elemi bilen aşağıdaki belgiler ýa-da internet torlary arkaly habarlaşyp bilersiniz. Tilsimat Elemi. Gezmek ömürden. Onda näme? Diýmek, tomuşa deliň dopamin sizin üçin. Rapli dil sen üçün uly davara. Gülüşü var ki dünyalar bedel. Zor geliyor sanki kim ne dese desin. Biraz arzu, biraz hayal, biraz nefes, biraz hayat, biraz sen, biraz da ben. Ey ha, aşk ne halde bırakıyor bak, ama sen kal. Sarıla sarıla sesin darını çekip fikirler dağılır bir yana. Soğuman nazarını bilmen kahır gazabını. Sesin darını çekip fikirler dağılır bir yana. Soğuman nazarını bilmen kahır gazabını. Bugünün mertesi yok kimse dilen çağıyalı dertte kuven bilmedi gay. Daşınakini çekip içine dök özünü seyredip bolini son kubudu. İki çelikten galin yönü göçe korkudu mu hiç. Da bilmedilerin hem dondu mu hicay. Soldu mu hicaydan diyenlerin tersine bollunu geç. Toparlanamıyorum hala sensiz günler sayamam. Tutunamıyorum yana yana. Yıkılamayan duvarlar kesik nefesim anla. Oyununu hiç çok suyu da sertme. Dövülünüm hiç seherinden hiç keple. Saklamam kıyınızık son mu da sertle. Her şeyini dımmenini dökünümü çöple. Daş dediydin saklanıydım. Yat yala bakma deydim. Arş dediydim sen yerin yattı dırdın kalkma deydim. Söz bilen akla deydim içini başarabilmedim ben. You are the problem is me. Hey, hack me and fully. You know your knees, trust me. You already know this by. I sail it in your way, come fighting me. Fettido dedin darını çekip fikirler dağıtıyor bir yana. Soğumun adlarını bilmen kahır gazabın. Soğumun adlarını bilmen kahır gazabın. Asuda yurdumun ähli künjegine salam ýolýan. Rapli dil sen üçün uly davara. Inni ähli çykyş edenler sahna çağırýas, mümkin bolsa dostlar 5 sany bäsleşmek. Rapli dil sen üçün uly davara. Mehriban tomaşaçylar, Repedel sunun otunun elbette muştoklary görüşmedi ýaly Repedel bäsleşmeden ikinci tapgynyň 3-nji sany soňkuja 5-lik sahnada ýatda 6-njy ýam defaminem elbette siz saýlaýaňyz egerde isleňiz seslere goýduk. Diňe YouTube kanalyň tesbirlerine pikirlerinizi, seslerinizi berip bilýäňiz. 5-lik sahnada
Altsanam emin diýsen kyn we jogapkärli saýlaw men pikirimçe häzir bolar. Ondan bir başdan başla nädip saýlaýar biz bilemizok ýa-da diýas adatça belli bir emin bir bäsleşi bir gatnaşajagyny saýlap bilýärdi, saýlamana bilýärdi. Ýöne göreliň bäşliň içinde kimler yarım finala geçerken. Repledil sen üçün ulu davara. Baştan başlayaz. Bayram, Vagrant, başını. Bu gedek maňa ýeňilrek düşdi. Aha. Soňa begenýän. Gaty şoň üçin aýnan aýraýdy begenji göräýdi. Begenjimiň çägi ýok soň üçin. Döneýin. Shady West. Şatlyk. Shady West tuwalama. O da sen yedim. Dostum mutlayan sen yarım finalda köp sağ ol. Şatlyga saýladyk. Ni Süleyman sen begenýänmi? Sen näme? Sen näme begenýäniň biri bolmaly? Awa, bu gedek. Geçen gedek kyn boldy, bu gedek. İkinciňe de aýnakda jatýardyň şu wagt. Begenýäňiz bilir ýa, seret. Beýlek ki kärdeşlemede çala ýüregim awaya. Tak, Shady West geçirdiňmi? Menim Mehmedow Şalada, Shaggy. Shaggy. Aha, watan söýjük temada saýlan aýdamyň ýeňiş getirdi. Köp sağ ol. Şahzadany mutlaýas. Toqa. Miguel. Miguel. Aha, köp sağ ol Miguel. Senem yarım finalda. Gitdigiçe kıynaşya. Sahnadaky sanak, eminlemez o da 3 sanak. İska badem sen. Oturuyorum da seni. Sen gedek geler ýöne saýlaw gelermiken? Başnam. Inni görýämni kyn ýeri bize geldi. Awa. Bizim umman ikilimiz gabatlaşýa, hemmämiziň biziň şahsy men saýlajaklama ýene oglanlar saýlady. Beňe bir goşjak zadym ýok. Merdan näme diýeň? Menem odat wazdержусь benem. Ba, bu gedek. Ha senem. Awa, tozu meňem saýladylar, onuň Sirana bätleş kemek ýeňip bilen okdar. Iň soňunda bir adam almaly sirana onuň şumat şuňalyrak meni. Düşünükli. Ona iska sen näme diýerdiň? Sahnadaky sanak. Ýöne seni diýene birini geçirmä mümkinçiligin bar. Peýdalanýarmy? Yeter öýtmedim aslında. Yani berden hemen öz bellap koyundum ama birinci şey gidi, ikinci şey West, üçüncü Miguel olan üçtem geçip gitti şu an. Be. Umuman ben bir zat aydayın, oğlunlar ikiňizem sahnada dursunuz, ikiňizem tuwalma talantly oğlunlar, geleceğiniz bada görünüp dur, biriniz kene yoktu, flowları yoktu, sen kapitan yazıyıp senem şu flowlarla devam et yollarken intak uzak. Umuman diyecek koyan adam yıkılmaktan korkan olsanız eğer kalmanı pikirini etmeyin. Saklanyan benim. Düşünükli. Onda näme? Kapitan bilen ýazyfy. Gutlaýak uzak ýol göçdiler. Haşe diýär bir sawatyn aýdalyň. Ismini temraň bolsun. Kapitan ýazyf köp sawat. Repledil sen üçün ulu davara. Mehriban tomaşlar görüşmez ýaly öz eminlenmez pikirlerini beýan etdiler. Diýsen kyn boly, gaty düşünýär, sebäpsiz ama düşünýär we özüňizem janýalyda şaýat bolýan synadiňiz. Garat biziň bilen bilelikde şu ýolları geçen ähli tomaşaçylarymyza sawatyn aýdýas. Diýmek wagtymyz, ýagny Jemi 3 tane çok gepleşimiz galli. Şoň üçin kim yarım finalla geçenleri hem mejetini gutlaýar. Goýja taýynyk gelmeňe her biriňizden haşy edýär sebäbi inni öňkýali geçirimlik men pikirimçe bolmazmy kadiýan. Şoň üçin hem ähli hereketleriniz, sözleriňiz, aýtjak bolan zatlaryňyz, duýguňyz bilen bize getirip biziň mihmanlarymyzy, eminlerimizi begenleriň 10-dan 10 alyň, 9 alyň ýöne üstünlikli şirketmege haşy edýär. Onda näme jemleje arzuwlar, pikirler we nähili emosiýalar, duýgular geçiren bolsaň, pikirini aýtsaň, hormatly mihmanymyz Jelil söýsedinden. Ay men pikirimçe hemmesinem dogry saýladylar oglanlar özleri bularym öz işlerini bilýän oglanlar hemmesi benim şulara goşulýan. İşiňizde de ýene de bir ýerek üstünlik arzuw edýän men de o. Köp sağ ol Jelil. Wagt tapyp biziň bilen şuň gepleşigimizi beräniň üçin, gatnaşyň pikirlerini paýlaşyň üçin Kanada sağ olsun aýdýas. Awa da siz de sağ olsun maýdan silap çağırdyňyz.
Aýtjak sözleňiz barmy oglanlar? Aýtjak sözleňiz barmy? Ýok. Onda näme? Biz prototipni peýdalanyp şonki, ýagny gepleşmeden bu sanyny taýlamakda ýardam eden rowana toy bedeglerine aýratyn sawatyn aýdýar. Şol sanyna şol ýaly ýene bir ýola gepleşmeden şol geçmek üçin öz işin ustatlary DJ Shaman M Production Köne Mektebin meşhur agzalary diňe sözü olar köne ýöne könelmejek islenek sözleri we aýdymlar kalplarymyzda aňlamyzda gajak eminlemede de üstünlük hem raňy bolsun, jaňy sag bolsun. Köp wagt hoşuşamyzok. Biz üçin köp wagt däl, ýöne bir garaşanlar üçin diýdim köp wagt bolýar. Şoň üçin näme açyk nägilikleriniz bar bolsa, gün iska muslim sakypasyna ýazyp bermeli. Şo gurnaýjymy şolardan. Diňe şu strekalar şoňa orko diýär, ýöne gurnany üçin iskada aýratyn sawatyn aýdýar. Kyn iş bular hem bir wagt getirmek. Şorýaly bagtyar zamanada ödürejligimizi, okuyuplamady görkezmekde şorýat döwrewap gepleşler taýnap halk köpçüligiňe ýetirmekde giň şert mümkinçilik döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza şäksiz sawatymyzy aýdýar. Biz medeniýet we sanat işgärleri şorýaly watanymyzy bagtyar durmuşy wasp etmekde bizim öz goşgynymyzy goşur. Jandan sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Gepleşmemiz nowatda aksany görüşýänçä. Hoş wagtyňyz. Repedel. Siz gowsuny manahy. Gel eline alla mikrofonu barlı. Diline eklen kahpeler hip hop bilen. Çekinme gel bat bilen. Netije görjek bolsoň hereket et, dogry dep bilen. Yazradyň bu taryha sen altyndan uly harf bilen. Özüňe anamyň barmy? Al mic check check. Sen yaran sen rapli dilin. Ýzyna özüň alyp çık. Girinde giri ver korkma. Çykanda çık ver aglama. Bul bäsleşik diňe sen üçin uly dawara. Rapli dil. Rapli dil sen üçin uly dawara.